Azatlygyň Daşowzak çeşmesi regionyň ekrançylyk ýaplaryna suw gelmeýändigini habar berýär. Adatça fevralyň 1-inden öň ýaplara gyzyl suwatly suw gelerdi. Emma bu ýyl suw şu wagta çenli gelenok. Adamlar işiklerine yere kakylan skvajnalar bilen melleklerini suwarýarlar. Sebäbi yerler suwarmagyň wagty geldi diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi 8 fevralda habar berdi. Elbetde, mellekdäki skvajnalardan mellek suwarmak üçin elektrik nasosatlaryny işletmeli. Bu bolsynny geçen ýylyň noýabrynda sosial ýeňillikler ýatyrylyp, täze nyrklar girizleli bäri daýhan üçin uly çykdazy bolýar. Ýöne bu mesele diňe adamlaryň gapydaky melleklerini suwaryp bilmezligi bilen gutarmaýar. Türkmenistanyň uzak ýyllaryň dowamyna gogo çekilmegi we suwuň bitarpa tutulmagy derarly aşa sorladylan ýerlere gyş aýlaryna ýuwş suw tutulmasa ol ýerden gowy hasyla garaşmak mümkin nädip tejribeli daýhanlar aýdýarlar. Daşowuzda akalyň günnäwer etraplaryny marda lewapdy suw gyş aýlar hem zerur sebäbi gogo çekiljek ýerlere hökman ýuwş suw tutulmaly we ýer ýüzüne çykan dugullar 1-2 metr aşak gider ýaly edilmeli. Şonsuz hasyl almak kyn diýip adynyň aýdylmalygyny soran 65 ýaşly daýhan Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistan geçen ýyl buğday planyny dolmady we plan doğru diýilse de paýta ýygymy tas ýylyň aýagyna çenli dowam etdirildi. Şol wagtda prezident Berdimuhammedow owa huzurlygynyň problemalary bölekleýin boyun alýar we paýta ýa buğday öndürmek planlaryny doldurmadyk ýol başçylary täzeläp durýar. Emma muňa garamazdan bu ýyl hem garaşylýan paýta we buğday hasylyny alyp boljagyna anam ýok diýip ýerli ýagdaýy gowgulýan synçylar Azatlyk radiosyna aýtdy. Olaryň sözlerine görä soňky ýyllarda Garawyň kanalyny barhakän gyrmança basýar. Emma onu arasalamak işleri juda gogşok alınıp barlýar. Gyş aýlarynda suw toplanýan Han Howuz, Gökdepe suw howdanlary bolsa esasan ekrançylyk üçin niýetlenen hem bolsa inni bu ähmiýetini ýitirip barýar. Olardan balyk kozalyklar döredildi. Gökdepe suw howdany ýyl gurok gelenine ahalyň bäherden etrawyna we Balkan welaýatyna suw ýardamyny bermeli. Emma bu mümkinçilik inni aradan aýrylyp barýar diýip anonim şertde gurlaşan ýerli ekspert Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Balkanda suw ýagdaýy ýylyň ýylyna erbet diýip Azatlygyň Türkmenistanyň Günwatar regionunaky çeşmesi aýdýar. Garawyň kanalynyň 140 kilometre goloý Balkan welaýatynyň içinden geçýär. Emma gazanjykda planlaşdyrylan Danata suw howdany gazylman garly. Daşowzak suw ýagdaýy bolsa has agyr, sebäbi bu ýerde uly suw howdanlary ýok. Şol wagtda da gadymdan gelýän Hanyap, Kyrkkyz, Samrat ýaly uly suw kanallary uğruna seredilmän gömlüp barýar diýip Azatlygyň Demirgazyk regionunaky çeşmesi aýdýar. Mundan başga güngülerani ekrançylyk, magallarçylyk bilen bagly adamlar bu ýylyň öňki ýyllara garaganda hem has gurok gelenligini, şu wagtda çenli tutuş ýurtda bir gün ýatan ýeki garynda ýagmanlygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň az da bolsa adatça güýzlük buğdaýy ýeterlik gar ýagyş ýagýar. Emma bu ýyl ýurdun hiç ýerinde bollumly gar ýagyş ýagmady diýip Azatlyk bilen gurlaşan türkmenistanlylaryň köpüsi tassyp etdi. Gar 5 mund 10 mund ýagýar, ýeri agardyp ýetişmän kähem diňýär. Onsoň ýarym millimetr, 1 millimetr gar eräp gitýär diýip 65 ýaşly daýhan gurrun berdi. Yaz Amanrat Bugaýew hem bu ýyl ýagşyň diňe Kaspy deňdiniň kenarlaryna biraz ýaganlygyny we munyň goloýdaky mal örsü üçin peýdal bolup biljekdigini belledi. Şol wagtda da ýerli synçylar bu ýylyň umumyň gurok gelenligini, buğday ekkenleriň bolsa şinnem asmana göz dikip ýagyş ýagmyra garaşýanlyklaryny gurrun berdiler.